Soň seslerini kaydetdim, başga telefonda dinläp, oňa gürleşip WhatsApp'da ses kaydetme nemesi ýok. Seslerini Soň ýazdyňyzmy? sapara bilen. Seslerini ýazdyňyzmy? Hawa sesini ýazdym, maňa sögün ýazat, men sögünemok. Haw. Men Onuň seni ses tapýan. Onuň o sesi ýazyp näme etdiňiz? Sesi ýazdym. Ondan video çekip özüm ýüzüm görkezmekde şu sesi dinledip, ine bize diýen zatlar diýip şunýal video nemetdim-de sapara bir kere uğratdım. Ondan Saparyklymy bu? ondan habar bolmady. Onu Ondan uğratdım. sapara goýdumy näme kanalyna şu videoya? Ýok, şoň goýmady. Şoň goýmady. Ondan men jaň edip aýtdym, şunýa diýdim, şu nomurdan maňa diýdim, jaň elýär diýdim, şunýa etdiler diýdim. Nomurlaryny aýtdyňyzmy, görkezdiňmi nomurlaryny? Görkezmedim, sapşeň edip uğratdım, mesaj ýolladym. Näme şu nomurlar diýdim, plan olsadyň nomury, bu bäri Türkiýe nomury diýdim. Haw. Biziň diýdim, halkymyz ine şu sögünü gürleýän adamlar şular diýdim. Haw. Ondan soňandan habar bolmady, ýene jaň etdim, şo kim eken diýdim, näme bar diýdim, açyk näme diýdim. Ütgeşikden diýdim, inim diýdim, oňa diýdi, wagtym ýok şu wagt diýdi, işim kän diýdi. He, siz näme? Durjak men bir sora bereň. Siz şo Saparaklymovdan haýy etdiňizmi? Şu nomurlar bar, şuny barlap beriň. Eger oglanyňyň ýa nämeňiň spesialistleriniň ýagdaýy bar bolsa, şu nomurlar kime degişdi, şuny barlap beriň diýip haýy etdiňiz. Hawa, iminne şoň üçin jaň etdim, şu nomurlar kim, nirde tür haýy işgär, mysal üçin işgär adamlar bilip galalyň, nirde tür, kim by? Hawa şonu bilip ber diýdim. On näme üçin Saparagadan haýy etdiňiz? Saparaga näme şonýal nomurlary bilip bilýän idimi näme? Oň spesialistleri barmy? Hawa, ne ses dinläp bilýän ýara, Türkmenistanda oturan adamlaryň sesini dinleýän zat diýip başda bir video rolikler çykardy, mysal üçin dollar çykarýarlar, pul çykarýarlar, onu men bilip bilýän idi. Menem jaň pikir etdim, şol adamlaryň kimdigini, mysal üçin maňa plan ýeri gelýär, şol işgärmi ýa raýatmy ýöneköy. Ýöneköy raýat orada bize ziýan ýetirmeli ýa şol adamlaryň kimdigini bilip galaly. Girmesin diýip şo maksat bilen nemetdim ýöne. O zatlardan peýda bolmady. Kömek edip bilmedi da Saparakly. Hawa, bir kere soradym, şol nähil boldy diýdim. Aýdy doňa diýdi, wagtym ýok onýak. Näme diýdi, onýaly iş adamlara diýdim, men wagtym ýok diýdi, onda bor diýip. O mesele galaly. Ondan o video ýazgyňyz, näme üçin goýmady ýördük, näme halkyň sesi ýen kanalynda näme üçin goýmady video ýazgyňyz? Bilemok şonu, kim bilýär, näme sebäpden goýmady. Soň men bir soň iyi demedim men onu. Soň nemeden soň has üstüne gidip başladym. Şu mitingden soň nähil bolýar, näme bolýar, mysal üçin şu gezip gören adamlar saňa inanmy, öňe çykdylar, hemmämiň adymyzy bilýärler. Mysal üçin Ingolmanda bilýän ýüzüni açyp gürlen oglanlar bar diýeli. Meni bilen ok diýerler, ýüzüni açyp gürlen oglanlar bar. Şolaň geljegi nähil bolmaly. Şolar barada bir açyklama barmy, nähile kömek edip bilýän, näme diýip bilýän şu arada. Näme jogap? Şoňa jogap berilen oklar. Halk bolup şo sora berýär şoňa. Yorum ýazýar, telefon etýär, mesaj ýazýar, ýöne jogap ýok.